الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Tamamy uzak we ýakyndan yhlas bilen howanyň sowuklarynda teklif-u zahamatlary berdaşt edip, Allah subhanahu we taalanyň mukaddes we mutahhar öýüne namazy jumany ada etmeklik üçin we hamçynan taryhy yslam we syrety sahabai kiram ridwanullahi taala aleýhim lary eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis mutedeýin musalman byraderler we hamçynan belentgunyň tawassuty bilen we resanalaryň tawassuty bilen taryhy yslamy yhlas bilen diňleýän dünýäniň her künju kenarasyndaky muhlis mutedeýin musalman byraderler Allah subhanahu we taala hemmeleriňiziň Yhlaslaryňyzy, taat we ybadatlaryňyzy, hydamat-y dinileriňizi öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyryp, sahabai kiramlaryň nakşy kadamynda zindelik edip, dünýä we ahyretde muwaffak-u piruzlyg-u kamýaplyga ýetişmekligi nesip etsin. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhunyň 51-lenji dersi, 51-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ünwany Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu taala anhunyň Sypahsalary leşgeri Yslam bolup, Makamy Tebuka baryp, Rumyň Ibtidaýy we Mukaddimatul-Jeýş leşgerleri bilen eden mukabylalary barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu taala anhu Awwalyn sypahsalardy ki, 3000 nefer leşgeri yslam bilen Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhunyň fermany bilen we Jelilülkadr sahabai kiramlaryň şurasynyň muwafykasy bilen bularyň özi Rum tarapa leşgerkeşlik etdiler. Bularynyň özi makamy Tebuke gelen pillasynda Kablan eşitdiňiz ki amparatury Rum tarapdan bir leşgeri azym be serkerdegi Batalis we Jerjis bularyň üstüne hemleawar boldy, mukabylasyna geldi. Çünki mantykaý Tabukyň özi Şamdan we Rumdan hyla fasylasy bardy. Araby mantykalaryň bir mantykasy te, Şamyň serhady te we Rumdan hylaha uzakrak te. Şol Tabuk diýen mantykada Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu taala anhu leşgeri Islam bilen aýysta-aýysta kaýsy mantykada ki mukabylyna çyksa olar bilen jihad edip, Hereket edip gelýärdiler ta Dymyşka barynça bularyň özi barmaly te. Bil ahyra Tebukda bularyň mukabylasyna Rumyň bu leşgeri be serkerdegi Batalis we Jerjis mukabyl boldy bu ýerde bir ketdeken uruş boldy. Bil ahyra leşgeri Islam galyp boldy. Ellilenji dersde eşitdiňiz. Kapyrlar tarapdan, Rumy leşgerler tarapdan 2200 nefer katyl boldy. We musulmanlaryň leşgeri islamyň 120 neferi şehit boldy. Rumy leşgeriň sypahsalary. Batalis hem katl boldy, Hezreti Rabia bin Amir razyýallahu taala anhuň şujaat-u gaýratynyň tawassuty bilen Batalisiň özi hem katl boldy. We onuň dogany, inisi Jerjis galan leşgerler bilen akypnişinlik etdiler, gaçdylar. Hile ýere barynçan leşgeri yslam takyp etdi. Bilahyra bularynyň özi özlerini leşgeri yslamdan hile uzak edenden soň bir jemlenşip demrasty boldular. Şo ýerde Jerjisiň özi köp bir perişan bolup, gaçan leşgerleriň hemmesini daşyna jemläp, bularga aýtdy, Mutawajjy boluň. Bizler Patyşaýy Rum tarapdan gaýdan pillasynda nepbela syýasat bilen, nepbela gurur bilen, nepbela ketde-ketde wadalar bile gaýdypdyk. Indi baryp bizler Herkeli Ruma näme ýüz görkezeris diýdi. Bul bir jaý taassuf bizlere diýdi. Jerjis aýtdy. Ki bir azajyk musulmanlaryň neferi kança-ha şujaat-u dilirlik bilen, kuwwat-u takat bilen uruşdylar-u, bizleriň leşgeri azym-u leşgeri kesirimize şikest berdi diýdi. We ýeriň ýüzüni bizleriň ganlarymyzdan doldurdy we bizleriň jesetlerimizi biruh edip taşlady diýdi. Indi bul halatda men Patyşaý Rumyň ýanyna we öz kowmumyň ýanyna barmaklyga mende ýüz ýok diýdi. Ta wagty ki öz agamyň intikamyny almasam, ýa özüm hem şu ýerde katyl bolmasam, meniň özüm wapas gitmeýerin, sizleri hem goýmaýaryn diýdi. Rumy leşgerleriň galanlary, komandanlary, serdarlary öz işlerinde birek-biregini melamat etýärdiler. Senden boldy-da, senden boldy. Bular özlerini melamat etýärdiler we şermendelik izhar etýärdiler. Bilahyra muwapyka ýetdiler ki, şu ýerde gaýtabaşdan haýmalary guraly, galan neferler jem bolsun. Ýene hem bir intikamgiri uruşy bular bilen enjam bereli, çünki bularyň tädady kem. Bizler ýene hem istikamat bilen eger uruşsak bularyň üstüne galyp geleris diýdiler-u, wapas bularyň özi haýmalaryny guradylar, zahmylaryny tadawi etdiler we salalaryny gaýtabaşdan tizläp, mujahhaz bolup, ýene hem leşgeri islamyň hylafyna bular amada boldular. Soň Jerjisiň özi aýtdy mutawajjy boluň. Kudah bin Wasyla diýen Şamyň araplaryndan hem bularyň içinde neferler bardy, hemkarlar. Şol Şamy araplaryň bir serdary bardy, Kudah ibn Wasyla diýerdi. Muňa aýtdy ki, sen bar dänigim emekileriňe diýdi. Taryzam etdi muňa. Seniň emekileriň, çünki bulam arapdy. Emekileriňe baryp duşgunyň diýdi. Sen baryp musulmanlaryň leşgerlerine baryp duşgunyň we olaryň näme üçin gelendigini, näme maksat we hedefi barlygyny olar bilen aýdyşgynyň we ýa bolmasa bir neferi danyşmand Gepe düşünip duran we tamamy weziýetlerden malumaty bar bir nefer namaýandany şolardan alyp gelginiň meniň ýanyma. Men şolar bile bir oturşaýyn. Eger bolar suraty bolsa bazy hem sulh edip bir abraý bilen Kaýsary Rumyň ýanyna baraly padyşamyzyň ýanyna. Eger bolmadyk suratynda onda mejbur uruşmasak bolmaz diýdi. Bilahyra Kudah bin Wasylanyň özi bir tizraftar ata münüp, tizlik bilen musulmanlara tarap hereket etdi. Uzakdan Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radiyallahu taala anhu munuň gelýänini gördi. We leşger İslamga aýtdy ki, Amada boluň, ýene hem duşmanyň bolsa kaýsy bir muşkul ijat etmeklik üçin gelýär diýdi. Kabileý Awsu Hazraçdan birnäçe neperleriň özi Ansar sahabalardan musallah bolup jaýlaryndan turdular-u, bol atlynyň mukabylasynda bulardan öňderäk aldyragyna çapalap baryp muntazir bolup durdy ki, näme işi barka. Soň Huda bin Wasela bularyň ýakynragyna gelenden soň öz atyny duruzyp, aýtdy ki, Men sizler bilen uruşmaklyk üçin gelem ýok diýdi. Belki bir maksady öz leşgerlerimiziň bir umur we muamelesini enjam bermeklik üçin geldim. Şuny bilmeklik üçin geldim ki, sizler kaýsy maksatda şora geldiňiz? Näme hedefiňiz bar? Şuny hem bizlere aýdyp berer ýanak, öz içiňizde bir namaýandaňyzy, bir danyşment neperiňizi bizleriň sypahsalarymyzyň ýanyna iberiň ki, baryp, onuň sorajak sowallaryna jogap bersin-u, guftugu etsin. We bil-ahyra näme maksat we hedefi ki sizlerde bar, ol bizlerge zahir bolsun we näme maksat we hedefi ki bizlerde bar, bizlerge zahir bolsun, eger ortamyzda sulh bolar ýanak bolsa, sulh etsek behter diýdi. Hazreti Ýezid ibni Abu Sufýan razyýallahu ta'ala anhunyň özi Özleri çünki leşger yslamyň ketdeken sypahsalary te, bular gaýtmaklyga amada boldular. Soň Rabi'a ibn Amir razyýallahu taala anhu bularyň muawini, bular aýtdylar ki, siz emiri leşgersiz, siz gitmäň. Men barsam ýahşy bolar diýdi. Çünki eger Hudaý nahasta haýsy bir gep bolan suratynda hem maňa bolsun, siz leşgeri, yslamyň sypahsalary, siz gitmeseňiz ýahşy bolar diýdi. Garaň bularyň öz ortalarynda sahabaýy kiramlaryň muhabbetyna garaň, bir-ekine gamharlygyna garaň. Köp bir hatar ýer. Duşmanyň içi. Takryban 8000 leşgeriň ortasyna ýekeje barmaly. Köp bir kyn iş. Amma şonda hem bular birek-biregine gamharlyk etýär, siz gitmäň, men baraýyn diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Näme müşgil ijat bolsa maňa bolsun, katyl bolsa men bolaýyn. Ganym dökülse meniňki dökülsin. Zahmy bolsam men bolaýyn, siz emir leşgersiz. Eger siz şehit bolasaňyz leşger tidökmek bolar. Islamyň leşgeri şikest diýer diýdi. Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radiyallahu ta'ala muawinna Amir ibn Rabi'a radiyallahu ta'ala näme diýdi jogabynda? Sen düýnegen Ol leşgeri küffaryň serdaryny Batalysy katl etdiň. Bu gün onuň dogany Jerjis olarga sypahsalar bolup otyr. Eger sen barasaň, saňa hetmen olar nuksan ýetişdirer, seni goýmaz, şol jihetden sen gitmegin diýdi. Soň Hazreti Rabi'a bin Amir razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Allah subhanehu we taala öz Kelamy mukaddesinde aýdan Auzu billahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Kul len yusibana illa ma kataballahu lana huwe mawlana Eý meniň bendäm, aýtgynyň sen, Len yusibana hergiz ýetişmez maňa meger ol zady ki Allah taala meniň takdyrymda ýazan bolsa. Huwa Mawlana, Allah meniň eýäm, Allah meniň hojaýynym, Allah meniň muhafyzym diýip aýtgynyň men hifazat ederin diýdi. Meniň buňa aýata akydam bar, şol jihetden ijaza beriň men baraýyn diýdi. Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radiyallahu ta'ala ijaza berdiler. Hazreti Rabi'a ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu bir daýaw tiz raftar atlary bardy. Ötgür gylyçlary bardy. Gylyçlaryny aldylar we bul daýaw atyna mündiler. Özlerini hop seýe mujahhaz, musallah edip, mularynyň özi batawry namaýanda leşgeri yslam tarapdan duşmana tarap hereket etdi. Kuda ham munuň gapdalynda bar, Kuda ibn Wasylanyň özi muny alyp bardy. Bilahyra leşgeri Rumyň haýmalarynyň ýanyna barandan soň Huda ibn Wasylanyň özi aýtdy ki, Bizleriň kanunymyz şul ki, sypahsalarymyzyň ýanyna her kim barjak bolsa, atyndan düşüp pyýada bolmaly diýdi. Bizleriň leşgerimiziň içinden ötjek bolsa atyndan düşüp pyýada bolmaly we atly sawaryly barmaklyga ijaza ýok diýdi. Hazreti Rabi'a bin Amir radıyallahu ta'ala aýtdy ki, men sizlere muhtaç bolup gelem ýok diýdi. Subhanallah diýme awazy bilen. Men sizler bilen sulh etjek bolup gelem ýok diýdi. Özleriňiz çagyryp alyp geldiňiz diýdi. Eger halasaňyz atymdan düşman barjak diýdi. Eger halamasaňyz pes gaýtjak adam men diýdi. Hudaý ibn Wasylanyň özi baryp sypahsalary leşgeri Rum Jerjise aýtdy ki, bir neferi alyba geldim, kop bir dilewar nefer eken, musulmanlaryň leşgerleriniň serdary bolýa, lekin atyndan düşen ýok diýdi, men atdan düşjek däl diýip aýtýa diýdi. Aýa aty bilen bile alyp geleýinmi? Ýa wapas haýdap goýbereýinmi, iberip goýbereýinmi, eger pyýada gelmese siziň ýanyňyza diýdi. Ol kasam içdi, men atymdan düşmeýärin. Men çagyryp alyp geldiňiz. Men sizlere muhtaç bolup gelem ýok diýip aýtýar diýdi. Jerjis aýtdy ki, Musalmanlar bir gepli bolýar diýdi, biz habarymyz bar diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Musalman lebzini hiç bir lesinde haram etmeýär. Musalman bir gepli bolýar, men habarym bar, ol gepinden gaýtmaz diýdi. Şol jähetden mejbur ony äkelamasaň eger, ony wapas iberip goýberseňem bizleriň öz maksadymyz sowut boljak, çünki özlerimiz çagyryp geldik diýdi. Ony atly al kelginiň aty bile bile gelsin diýdi. Ol atyndan düşmez ol diýdi. Kudah ibn Wasyla gelip aýtdy ki, atyň bilen gelibermeli bolduň diýdi. Hazreti Rabi'a ibn Amir radıyallahu ta'ala anhunyň özi Pygamberlerimiziň jelil kadyr sahabasydy, Pygamberlerimiziň medresesinde terbiýe alan şagirdi, bajürat we bagaýratdy. Bular atyny münüp Bardylar. Jerjisiň haýmasy ki köp zibu-zynat bilen gurşalan, tyllalardan gubbalar goýulan, içinde tagt guralan, şonuň ýanyna alyp bardy. Şonuň işiginiň agzyna barynçan atyny alyp bardy dänigim. Soň atyndan düşdi we bir eli bilen atynyň noktasyny tutdy, bir eli bilen şemşiri tutdy dänigim şo ýerde çöke düşüp atynyň gapdalynda durdy. Aýtdy ki, Eý Jerjis, näme gürrüň bolsa aýtgynyň mana men şu ýerde eşitjek we saňa jogap berjek we pes men gitjek öz sypahsalarymyň, leşgerimiň ýanyna diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Atynyň jylawyny hem goýbarmady we şemşirini hem elinden goýmady. Çünki bilýärdi ki kafir gaddar bolýar. Kafir wada hylaf bolýar. Kafir gepinde duran ýok. Kafir, munafyk, bularynyň özi çansyger we hilebaz bolýar. Bular derk et ýyrtylar. Bil-ahyra atynyň jylawyny hem goýbarmady we şemşirini hem elinden ýazman, haýmanyň işiginiň agzynda oturdy, içeri hem girmedi. Jerjise hitap edip aýtdy ki, Eý Jerjis, näme hyzmatyň bolsa aýt diýdi. Jerjis sorady ki, Sizler diýdi, bizleriň mukabylymyza amparatury Rumyň mukabylasynda gaty bir zaýyf adamlarsyňyz diýdi. Sizler nädip gaýrat tapdyňyz? Nädip jürat tapdyňyz bizleriň üstümize hüjüm edip gelmäne? We sizleriň näme maksadu hedefiňiz bar diýdi. Hazreti Rabi'a bin Amir radıyallahu ta'ala anhu Allah subhanahu we taalaga hamd aýtdy. Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme durud aýtdy we ondan soň aýtdy ki bizler bir awwal zamany jahiliýetde bir wahşi, derende, zaif, ajiz, öz işlerimizde uruşyp jenjelleşip derbeder bolup ýören bir naattifak adamlardyk diýdi. Islam geldi bizlere izzet berdi diýdi. Muhammedur Rasulullah geldi onuň tawassuty bilen bizleriň kalplarymyza iman dahyl boldy diýdi. Islam bizlere gaýrat berdi. Islam bizlere kuwwat u takat berdi. Islam bizlere şujaat berdi. Islam bizlere kuwwat berdi. Islam bizlere ittifak we ittihatlyk nesip etdi diýdi. Islam bizlere öz ortalarymyzda. Şir-u şeker etdi. Bizleri öňki den görä zyýadarak bizleriň ortamyzda ittifak we ittihatlyk getirip bil ahyra bizleri Islamyň özi şir gurşady diýdi şir. Subhanallah diýiň owazy bilen. We bizlere Islam ferman berdi ki tamamy jahanda Islamyň baýragyny serbulend ediň. Muhammedur Resulullanyň dinini tamamy jahana neşrediň diýip biziň dinimiz biziň paýgumberimiz bize sabak beren bizler Islamdan serçeşme alyp bagaýrat bolup sizleriň üstüňize hüjüm edip geldik diýdi Subhanallah diýiň owazy bilen. We soň yzyndan aýtdy ki bizleriň maksadymyz sorýarsyň diýdi. Bizleriň maksadymyz şul ki Bizler tamamy küre-i zemindäki adamlarga üç dawat berýäris diýdi. Awwal dawatymyz şul ki bizler şekilde iman getirsinler, musulman bolsunlar. Biziň paýgamberlerimiz aýdan ki aslimu taslimu musulman boluň, salamat bolarsyňyz dünýä we ahyretde. Nejat taparsyňyz, kamýap bolarsyňyz. Bizleriň hadafymyz tamamy ynsanyýetler musulmanlyga tarap dawat bermeklik diýdi. Eger ony kabul etmese, onda jizýe berip, maliýe berip, yslamyň baýragynyň aşagynda haru-zelil bolup ýaşasyn, yslamyň mukabylasynda gerdenini belent etmesin, bul ikilenji bizleriň hedefimiz diýdi. Üçlenjisi eger bul ikisini kabul etmese, onda bizleriň mukabylasynda, bizleriň mukabylymyzda dursun, bizleriň ortamyzda faýsala etgüji şemşiru, naýza-u sinan diýdi. Ýa jamy şahadat ýa fathu nusrat diýdi subhanallah diýiň owazy bilen. Ana bizler şul maksat üçin gelen diýdi. Soň Jerjis aýtdy ki, sizler diýdi Farsa näme üçin hüjüm etmediňiz diýdi. Bizleri goýuň dänigem Fars memlekete hüjüm etseňiz te. Hazreti Rabia bin Amir radıyallahu anhu aýtdylar ki, bizler Farsdan hem öz mantykalarymyzy bolsanygym aldyk diýdi. Irak fatih boldy diýdi. Farsyň serhadynda bizleriň leşgerimiz bar. Amma Allah Taala Kuran Şerifde aýdan Katilul-lezine yelunekum minel kuffar. Awwal bilen öz golaýyňyzdaky kafirlerden jihady başlaň diýip aýdan diýdi. Sizleriň mantykaňyz Farsdan görä bizlere golaý, şol jähetden bizler Farsy goýup sizleriň üstüňize hüjüm etdik diýdi. Subhanallah diýiň bawajyk. Jerjis aýtdy ki, aýa sizlere haýsy bir kitabam nazyl boldumy diýdi. Hazreti Rabia bin Amir radıyallahu ta'ala aýtdy ki, beli bizlerge Kur'an-ı Şerif nazyl boldy diýdi. Bizlerge Kur'an-ı Şerif nazyl boldy. Kur'an-ı Şerif bizleriň içimizde inkılap barpa etdi. Kur'an-ı Şerifiň özi bizleri şul izzetu, azamatu, kuwwatu, takatu, gaýratu, jür'atu, himmete bizler eýe etdi. Bizleriň kitabymyz Kur'an-ı Şerif diýdi. Subhanallah diýin bawazy bilen. Jerjis bu jogaplary eşidenden soň aýtdy, Aýa mümkinmi ki, birnäçe şeraýytlar bilen sulh etseň diýdi. Ol şeraýyt şul ki, kança nefer iki sizleriň leşgeriňizde bar, her nefere bir dinar tylla we bir düýe hem gyza taam, leziz taamlardan berjek we hemçünan sizleriň sipahsalarlaryňyza, kumandany jeňleriňize on düýe taam we on dinar tylla we sizleriň halypaňyza 1000 tylla we 100 düýe hem oňa tohfe berjek. Ana şuny bizler berjek, sizler bizlerle sulh ediň danigim. Ha, şuňa destihat ediň ki, bizler Amparatury Rum bilen uruşjak däl, uruşymyz ýok, bular bilen sulhumyz bar dawamy diýip imza etseň, bizler şunça tohfany we şunça maly sizlere bersek we sulh etsek diýdi. Hazreti Rabia bin Amir razyýallahu taala anhu jogabynda aýtdylar ki, Bul gepiň hergiz mümkin däl diýdi. Bizler maly dünýä üçin gelemiz ýok diýdi. Ha, bizler ha, tylla we teňňe üçin gelemiz ýok diýdi. Bul hergiz mümkin däl diýdi. Bizleriň hedef we maksadymyz ýaňky aýdan üç gepim diýdi. Ýa musulman boluň, ýa jizýe we maliýe berip islamyň baýragynyň aşagynda zelil bolup ýaşaň, ýa mukabylymyzda duruň, şemşir bizleriň ortamyzda faýsala eder diýdi. Jerjis aýtdy ki, bul bizlere-de mümkin däl ki dinimizi taşlap sizleriň diniňize girsek diýdi. We bul hem mümkin däl ki, jizýe berip sizleriň baýragyňyzyň aşagynda ýaşasak, mundan görä bizlerge hem ölmekligiň özi behter diýdi. Şol jähetden onda bizleriň ortamyzda sulh barkarar bolmaýar diýdi Jerjis aýtdy. Bizleriň içimizde seniň habaryň barmy diýdi. Rumyň padyşalarynyň perzendi bar diýdi. Bizleriň içimizde merdi meýdanlar bar diýdi. Bizleriň içimizde naýzabaz we tejribekar uruşgyr serdarlar bar diýdi. Bizler hem sizlerden keme galmarys we sizleri jezaý amallaryňyza ýetişdireris diýip bir gaty syýasat berdi. Hazreti Rabia bin Amir razyýallahu taala güldüler we aýtdylar ki, sizleriň gaýratyňyzy düýnegin hem gördük diýdi, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ýene hem göreris gaýratyňyzy diýdi. Amada boluň onda meýdana diýdi. Soň Jerjis aýtdy ki, mutawajjy boluň. Jerjis aýtdy, Bizleriň şu leşgerimiziň içinde bir danyşment alymymyz bar diýdi, bir keşiş, Kaýsar Rumyň özi goşup goýbarypdy. Sen hem kitapdan görüp, Injilden görüp, bulara meşwere berip, sabak berip durgunyň diýip bir alymy, bir isaýy alymy, bir keşişi goşup goýbaranty Jerjisu Batarisiň leşgerine. Şony aýdyp geliň, Şol hem bulardan bir tahkyk etsin, sowallaryny sorap bizlere aýdyp bersin, ondan soň muňa ijaza bereris diýdi. Bilahyra bul isaýy alymy keşişi aýdyp geldi. Hazreti Rabi'a bin Amir razyýallahu taala anhu muňa hiç ehtiram etmedi. Oturan jaýynda munuň mukabylynda mutawajjy bolup, näme sowalyň bolsa soragynyň diýdi. Keşişiň özi sorady ki, Bizleriň kitabymyzda ýazylan araplaryň mantykasynda bir araby, haşymy, kureýşi, hijazy bir paýgumber gelmeli, ady Muhammet bolmaly. Aýa sizleriň paýgumberiňiz şo rakammy diýdi. Hazreti Rabia bin Amir razyýallahu taala aýtdy ki, Beli Mekge-i Mukarramada kowmy Kureýşden, Beni Haşym kabilasyndan We arap kowmundan Hijazda Muhammedi Arabi sallallahu aleýhi we sellem şo bizleriň paýgamberimiz bizlere din alyp gelen, iman alyp gelen, Kuran alyp gelen diýdi Subhanallah diýip awazy belent. Soň ýaňky keşiş Isaýy alymyň özi aýtdy ki bizleriň Injilimizde ýazylan ki ol paýgamberi Allah Taala öz arşyna mehmandarlyga alyp barmaly, arşyna dilemeli, aýa şo paýgamber arşa baryp geldimi diýdi. Hazreti Rabia bin Amr aýtdy ki, Beli, ony Allah Taala Kurany Şerifde özi beýan etdi. Subhanellezî esra bi abdihi leýlen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barakna hawlehu linuriyehu min aýatina ila ahiril aýa. Ha, ol hem wukuwa geldi diýdi. Soň ol keşiş alymyň özi sorady ki, Bizleriň kitabymyzda ýazylan ki ol paýgamberiň özüne we ummatyna bir aý roza farz bolmaly aýa sizlerge bir aý roza farzmy aýtdy ki beli ramazanyň bir aý rozasy bizleriň üstümize farz boldy diýdi. Bul aýat şerifäni hem okyp görkezdi ki kutiba aleýkumus syýamu kema kutiba alellezine min kablikum. Soň ol Isaýy alymyň özi sorady, biz kitaplarda okyp gördük, Tawratu, Injilu, Zaburda okyp gördük. Ki Muhammet pygamberiň ummatyna bir ýagşy amal etse on sogap berilmeli. Eger bir günä etse bir günä ýazylmaly bir jürm etse. Şul hem sizleriň kitaplaryňyzda diniňizde barmy? Hazreti Rabia bin Amr aýtdy ki beli Allah Taala Kuran Şerifde aýdan Kurany Şerifde Men jaa bil haseneti felehu aşru emsaliha Her bir ummeti Muhammediniň özi bir sogap etse, bir ýagşy amal etse on sogap bererin we men jaa bis seýýati fela ýujza illa mislaha Eger bir jürm etse onuň mukabelasynda bir günä ýazaryn diýip Allah subhanehu we taalanyň özi öz kelam mukaddasynda aýdan diýdi. We ondan soň Keşişiň özi sowal etdi ki, Aýa, Pygamberiňiz barada sizlerge näme emir berlen diýdi. Hazreti Rabia bin Amir razyýallahu anhu aýtdy ki, Allah subhanahu we taala Pygamberimize durud aýtmaklyga emr eden bizlerge, Innallaha we malaikatahu yusalluna alen nebi, ýa eýýuhellezine amanu sallu aleýhi we sellimu taslima. Hemmeleriňiz okyň yhlas bile bir mertebe durud şerif. Allahumma salli ala seýýidina Muhammedin we ala ali seýýidina Muhammedin we barik we sellim. Pygamberleriňize hemişe durud okyp ýörüň diýip bizlerge Allah Taala aýdan pygamberimiz barada diýdi. Ondan soň bul Isaýy alyň özi kellesini yrap taajjub edip oturdy we Jerjise we tamamy leşgerleriň kumandanlaryna garap aýtdy, Bul adamlaryň ýoly hak eken diýdi. Allahu ekber diýiň bawazy belent. Bul adamlaryň ýoly hak ekeni diýdi-de jaýyndan turdy-da öz Haýmasyna tarap gidiberdi, bul adamlaryň ýoly hak ekeni, sizleriň ygtyýaryňyz indi näme iş etseňiz, men-ä hamana tahkyk edip gördüm diýdi. Bilahyra, bul keşiş turup öz haýmasyna gitdi. Hezreti. Rabi'a bin Amir razyýallahu taala anhu jaýyndan turdular, atyna münjek bolup. Şo pillesinde şo derbary bodyguardlaryndan Jerjisiň biri aýtdy ki, Düýneginki agaň katl eden adam mana şul adam diýdi. Mana şul adam Batarysy katl eden diýdi. Men tanydym diýdi. Jerjisiň şunça gahary geldi, gözi gyp-gyzyl boldy. Gözi gyzaryldy we bedenine lerze geldi, jaýyndan turup gylyjyny alyp, Hezreti Rabi'a bin Amir razyýallahu anhuň üstüne hüjüm etdi. Hezreti Rabi'a bin Amir razyýallahu taala anhu bir elinde atynyň jylawydy, bir elinde gylyçdy. Jerjise wagt bermän onuň weziýetini aňlady we fowran üstüne hüjüm edip, bir gylyçla Jerjisi haýmasynyň içinde iki bölek etdi. Haýmanyň işiginiň agzynda we böküp atyna mindiler, Subhanallah diýen owazy bilen. Allahu Ekber diýen owazy bilen. Atyna böküp mindi. Tamamy bodyguardlar munuň daşyny aldylar. Hazreti Rabia bin Amir radiyallahu anh ýep-ýeke 8000 leşgeri kuffar bilen mukabil etmeklige şuru etdi Allahu Ekber diýen owazy bilen. Bolsa aziz komlar, Islamyň şirleriniň, Islamyň delirleriniň zindeginama we gaýrat-u şahamatlary hiç howf-u heras ýüreginde ýok. Atynyň üstüne böküp mündi, ýekeje özi 8000 leşgeri kuffaryň ortasynda galdy, amma ýüregine iňňe ýaljak gorky gelen ýok, Subhanallah diýen owazy bilen. Bil-ahyra uruş şuru boldy. Çar tarapdan hüjüm etdiler. Goýmaň muny ki, iki nefer bizleriň sypahsalarymyzy katl etdi diýip gygyryşyp, kumandanlary, her kança palwanlaryň üstlerine hüjüm etýärdi. Lekin ýanyna gelende gylyç bilen iki bölek edip otyrdy Hazreti Rabi'a bin Amir razyýallahu taala anhuň özi. Bil-ahyra wagty ki bular belent awazda nara gygyrdy, bir topalaň turdy. Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýandyr kança neferler alrak getirip goýandy ki, Sizler habar alyp duruň ki, näme gep bolýa? Bilahyra bular habar berdiler, nara etdiler ki, hälä ýetişiň tizräk! Sahaby Resulullanyň üstüne duşmanlar gaddarlyk etdi. Ýa şehit etdi, ýa bir gep boldy. Hälä tizräk ýetişiň diýip bular gygyrdylar. Leşgeri yslam bark şekilli ýetip geldi we geldiler gumsan urşuň özi şuru boldy. Bil-ahyra ta namaz geleçe ertir daň atandan uruşdylar. Amma pelleý kuffar galyp geliberdi. Şol halatda Medine-i Münewwereden Hazreti Şurahbil bin Hasene razyýallahu taala anhu 4000 nefer leşger bilen kömekana ýetip geldi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Şu rakam uruş boldy. Ta Şama çenli 8000 nefer leşgeri Rumyň baş şumuli serdarlary bilen hemmesi katyl boldy. Bir neferem jan baş salym alyp gitmedi. Allahu Ekber diýiň owazy bilen. Ana bu rakam sabagy awwalin mertebe serhedi Şamda leşgeri Islamyň özi Amperator Rumga bul sabak u bul pendi berdi ki aýandada ondan beterräk olarga şikestler leşgeri Islam tarapdan ýetişýär. Allah Subhanahu we Taala hemmelerimize Islamyň leşgerleriniň, Islamyň sypahsalarlarynyň gaýrat u şahamatlaryndan sabak alyp, dinimizi, imanymyzy, Kuranymyzy, izzet u abrumyzy hyfazat etmeklik üçin Gaýraty imanydan iş almaklyga hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin bi rahmetike ýa erhamer rahimin.